Bir hadise gelipdir. Dört nefer bar diýipdir. Allah Taala şolara jennete de salmar, jennet şolara nesip etmez diýipdir. Musulmanlaryň üstüne gürrüň. Kafir ki jennet gürrüň ýok ahy. Kafir jennet gürrüň ýok. Peygamber Hudaý şu zatlary aýdypdyr. Şu zatlary musulmanlara aýdypdyr musulman dogan. Awak kim? Jennete salmar, jennete hiç şoňa nesip etmez. Meşrub içýän adam, arak içýän adam. O sen şu gün viski diýe, gör diýe, diýe diýe adyny üýtgetipdirler. Pygamber Hudaýdan kullu muskirin haramun. Her bir mes etýän zat bolsun. Şol haram şo. O içeňde sen mes bolmasaň näme? Mes bolsaň da haram şo, mes bolmasaň da haram şo. Indi peşew, dehret, gan ikisiň emmanyňa degýä. Halk bilende de haram şo, bilmände de haram şo. Azda bolsa haram şo, kände bolsa haram şo musulman dogan. O-da şo suratynda haýsy bir mes etýän zat, haýsy bir suratynda bolsa, şo fark etmeýär. Bir adam arak, şerap içip gezip ýören bolsa, şo halatynda ölse, jennete jennet, jennet hiç wagtda şoňa nesip etmez diýipdir. Ikilenji näme? Rebahar diýipdir. Derse de alýar, bam alýar. Şuňa habardar bolmaly. Şuň şuň adyny owadallapdyrlar. Çar derset, falan derset, musulman dogan, dogry däl şu zatlar. Biz şu zatlary alýarys ki, işimiz dogrulansyn, bular Hudaý tebarek we taala Kurany sıradan haram eden zat. Oşa haram edilen zat bilen sen işiň dogrulanjak bolsa musulman dogan, bu bar eýni bir salgyndan, serapdan suw kowalamaklyk, bu boljak zat däl, şoň töwereginden barmaly musulman dogan. Üçlenjisi ýaňky gürrüň, ýetimiň malyny nahak iýýär. Dördünjisi kim? Ene-ataň diýenini edenak diýip. Ene-ataň diýeninden çykýan, nahak ene-ataň diýeninden çykýan adama-da Hudaý saklasyn, jennet ýok diýipdir. Elbetde ene-ataň diýenini haçan etmeli? Bir kanun bar, kaida bar. Sen şu wagt sureýe Lokmany baryp okysaň, Allah teberek we taala şu ene-atany tabşyrypdyr. We şu forum Allah taala ene-atany tabşyrypdyr ki, enişkurli we li walideyk. Eneň de şükürni ýerine ýetir, meni Allaň da şükürni ýerine ýetir diýipdir. Öz ady bilen Allah taala ene-ataň adyny bileje getiripdir. Emma şol Hudaýa mähriban, Erhamur Rahimin Allah teberek we taala şu aýatyň yz ýanyny şuny açyklaýar. Ve wassaýnal insana biwalideyhi husna. Biz ynsana tabşyrdyk, ene-atasyna ýagşylyk etsin. Ýöne haçana çenli? Ve in jahadaka eger ene-ataň saýy kuşiş etseler, ala an tuşrike bi ma leysa leke bihi ilm. Bir zady maňa Allah şerik getirjek bolýar. Meniň hökümde döwdürjek bolýar. Meniň şerigatyma ters ýasatjak bolýar. Meniň şerigatyma ters kepläp dur. Başga bir zatlar şerigata ters aýdyp, ene-ataň-da bolsa, Allah Taala näme diýýär şurada? Fela tuti'huma diýeni etme şolar diýipdir musulmanlar. Ýöne hä, we sahibhuma fid dunýa ma'rufa. Baryp gelmeli, hoş ahlak bolmaly, hoş berhort bolmaly ene-atalarymyz bilen, hatda üf diýmekde hakymyz ýok. Emma Allah tebarek we taalaň aýdanyna ters Ene-ataň diýenini etseň, häk türkmenleň aýdan gürrüňi, Göwün gören jennet görmer diýipdir-de. Göwün görmek gowy zat, emma Allah Tagalanyň aýdanyna ters, haýsy bir adamyň göwnüni görjek bolsak, musulman dogan, gadym türkmenleň nakly, Göwün gören jennet görmer diýipdir. Ene-ataň sylag-hormaty göňde, ýöne ene-ata göňden, Allahdan göňde däl ýöne. Kiçi Taňry ki ynsanyň marahy zenanaň adamsy bolsun, sylag-hormaty göňde. Emma uly Taňrydan, Alladan göňde däl ýöne. Dost, ýar, hemsaýa, dogan-gardaş, şulaň hemme sylag-hormat jaýynda. Haçana çenli? Madamyke şular Hudaý bilen pygamberden göň keplemese-de. Allah Taala bilen pygamber sallallahu sünnetine ters bir zatlar bir zat buýurmasa-da, musulman dogan şoňa çenli şolaň diýenini edip başarýar. Ýogsam şolaň diýenini etmeli däl.